Bahalar uçdy-özem 5 esse. Ýaponiýa daşary ýurtlar üçin wiza tölegini artdyrýar. Ýaponiýanyň häkimiýetleri daşary ýurtlar üçin wiza tölegini 5 esse köpeltmek kararyna geldiler. Bu ädim inflasiýanyň ýokarlanmagy bilen düşündirilýär. Bu üýtgeşme ýurtda 1978-nji ýyldan bäri wiza töleginiň ilkinji gezek ýokarlanmagydyr. Täze narhlar şu ýylyň iýul aýyndan başlap güýje girýär. Şeýlelikde bir gezeklik wiza töleg takminan $93 çenli, köp gezeklik wiza takminan $186 çenli ýokarlanar. Ýaponiýanyň daşary işler ministri Toshimitsu Motegi biz bu çäre gönüden syýahatçylaryň akymyna täsir eder öýtmeýäris diýip täzelik hakynda öz pikirini tesbirledi. Koda agentliginiň maglumatlaryna Ýapon wizalaryna girdilen narhlaryň uly ýedilige girýän beýleki döwletleriň narhlary bilen deň derejä ýetjekdigi de bellenilýär. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, wizalar hemmesi bir ýerde Turkmenportal biziň bilen galyp.